Ir seher bilen yolbaşı ruhanlar, yaşullar, Tevrat muallimleri ve tutuş meclis maslahat geçirip İsa'nı danıp Pilat'a tavşırdılar. Pilat İsa'dan, "Sen Yahudilerin padşahı mı?" deyip soradı. İsa, "Aydışın yağlıdır" deyip cevap verdi. Yolbaşı ruhanlar onu köp zatlarda ayıpladılar. Pilat yine de ona, "Sen hiç hili cevap verecek değil mi? Gör, neçe zatlarda seni ayıplayarlar" dedi. Emma İsa başa hiç hili cevap vermedi. Pilat gengaldı. Pilat her Pesah bayramına halkın hayışı boyunca bir tutsağı boşa diyardı. Fitnede adam öldüren, gozalançılar bilen bile tutsak edilen Barabbas adlı biri vardı. Halk Pilat'ın yanına gelip, hemişeksi ýaly özleri üçin bir tutsağı boşatmagyny soramağa başlady. Onsoň Pilat olara jogap berip, "Siziň üçin Yahudilaryň padşahyny boşatmagymy isleýärsiňizmi?" diýip sorady. Ol ýolbaşy ruhanlaryň İsa'ny görüplikden tapşyranlyklaryny bilýärdi. Emma ýolbaşy ruhanylar İsa'nyň deregine Barabbasy boşatmagyny talap edin diýip halky küşkürdiler. Pilat ýene olardan, "Onna men siziň Yahudilaryň padşasy diýen adamyňyzy näme deýin?" diýip sorady. Olar bolsa, "Onu haça çüýle" diýip gıýgyrışdylar. Pilat olardan, "Näme üçin? Ol näme ýamanlyk etdi?" diýip sorady. Emma olar, "Onu haça çüýle" diýip has beter gıýgyrışdylar. Şonu Pilat halky kanagatlandyrmak kararyna gelip Barabbasy boşatdy. İsa'ny bolsa gamçyladyp, haça çüýlemek üçin eskerleriň eline berdi. Eskerler İsa'ny hökümet saraýyna eltip, tutuş goşun toparlaryny onuň daşyna ýüşürdiler. Onuň egnine gyrmyzy don, başyna tikenden öwrülen täç giydirdiler. "Ýaşasyn Yahudilaryň padşasy" diýip onu gyzgyn garşylan boldular. Başyna taýak bilen urdular. Üstüne tüýkürdiler. Öňüne diýze çöküp oňa secde eden boldular. Onu maskaralanlarından soň gyrmyzy dony egninden çykardylar da öz egin eşigine geydirip haça çüýlemäge äkitdiler. Şol wagt Kirineli Simon adly bir adam ekin meýdanyndan gelýärdi. Ol İskender bilen Rufusyň kakasydy. Eskerler onu tutup, İsa'nın haçyny götürmäge mejbur etdiler. Olar İsa'ny Galgota, bu kelle çanak depesi diýmegi aňlatýar, diýen ýere eltdiler. Onsoň olar İsa'nın ağırlaryny kemeltmek üçin oňa mür garlan şerap ödürlediler. Emma ol içmedi. Sonra onu haça çüýlediler. Kime näme düşerkä diýip biýje atyşyp, onuň egin eşigini özara paýlaşdylar. Onu haça çüýlenlerine ir sagat 9'dy. Depesindäki 70 ýazgysynda bolsa, Yahudilaryň padşasy diýip ýazylgydy. İsa bilen bile iki garakçyny hem haça çüýlediler. Olaryň biri İsa'nın sağ tarapynda, beýlekisi çep tarapyndadı. Geçip barýanlar başlaryny ýaýkap İsa'ny ýaňsylaýardylar. Olar, "Päheyde welin, sen ibadathanany ýykyp 3 günde saljakdyňa. Indi haçdan aşak düş de özüň halas et.
diýerdiler. Ýolbaşy ruhanlar bilen Tövrat mugallimlary da İsany hut şunun ýaly maskaralap biri-birlerine özgeleri halas etdi. Emma özünü halas edip bilen o. İsrail'in padşasy Mesih. Goy, häziriň özüne haşdan aşak düşdün. Biz hem bunu görüp iman edeli, diýerdiler. İsa bilen haça çüýlenenler de oňa söýýärdiler. Günortan 12-den öýlen sagat 3-e çenli tutuş ýurdy garankylyk gaplap aldy. Öýlen sagat 3-de İsa gaty ses bilen gıýgyryp, Elohi, Elohi, lema sabaktani, ýagny Hudaýym, Hudaýym, näme üçin meni terk etdiň, diýdi. Ol ýerde duranlaryň käbirleri muny eşidenlerine, "Seredin, ol Ilyasy çagyrýar" diýdiler. Bir adam ılgap baryp bir eskine sirke batyrdy. Onu bir taýagyň ucuna dakyp İsa içirjek bolup uzatdy da, "Hany göreliň, Ilyas gelip onu aşak düşürermike?" diýdi. Emma İsa gaty gıýgyryp jan berdi. Şol wagt ibadathananyň tutusy ýokardan aşaklygyna ýyrtylyp ikiye bölünni. İsanyň garşysynda duran ýüzbaşy onuň şeýle jan berenini görenne, "Bu adam hakykatdan hem Hudaýyň ogly eken" diýdi. Ol ýerde uzaktan seredişip duran aýallar hem bardy. Magdalaly Meryem, Ýosef bilen kiçi Ýakubyň ejesi Meryem we Salome dagy hem olaryň arasyndaty. Bular İsa Jeliledeke izyna düşüp oňa hyzmat edipdiler. Ol ýerde İsa bilen Ýerusalime gelen başga da köp aýallar bardy. Ol gün taýýarlyk günüdi. Ýagny sabatyň öň ýanyndaky günni. Akşam mejlisiň sylanýan agdasy. Hudaýyň şalygyna umyt bilen garaşýan Arimateýaly Ýusup geldi. Ol ýüregine daş baglap Pilatyň ýanyna bardy we ondan İsanyň jesedini diledi. Pilat İsanyň eýäm ölenligine geň galdy. Ýüzbaşyny çagyryp, "Ölenne köp wagt boldymy?" diýip sorady. Muny ýüzbaşydan anyklandan soň jesedi Ýusupa berdi. Ýusup hem kepenlik mata satyn aldy. Jesedi aşak düşürüp kepene dolady da, gaýada oýlan bir mazarda jaýlady. Sonra ol mazaryň agdyna bir daş togalap getirip goýdy. Magdalaly Meryem bilen Ýosanyň ejesi Meryem İsanyň nirede jaýlanandygyny gördüler.